Awganistanyň paýtagty Kabulda apellatsion suud köpçülik bolup zorlamak sebäpli ölüm jazasyna hökm edilen 5 adamyň jazasyny güýjünde galdyrdy. Ýene 2 adamyň ölüm jazasy ýatyryldy we olar 20 ýyl türme möhletine hökm edildi. Bu waka milli derejede nägililik döretdi. Agdalan adamlar awgustyň aýynda Kabulyň daşyndan toýdan gaýdyp gelýän 4 ýanany hüjüm etmekde günäli tapyldy. Ortiýet rublynyň hümmeti ýene täze rekord derejesinde pete düşdi. Analitikler muňa newtiň bahasynyň pete gaçmagynyň inflasiýany saklamak boýunça ýörite çärelerden saklanmak kararyň şeýle-de Ýewropa Birleşiginiň geçen hepde ortiýete garşy kabul eden sanksiýalarynyň täsir ýetirýänligini aýdarlar. Şol ortiýet rubly dollara garanda öz hümmetiniň 15%-ni ýitirdi. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde suud öňkü prezident Kurmanbek Bakiýewiň ýolbaşçylygynda işlän ýokary wezipeli resmiýetleri uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm etmek barada karar çykardy. Bakiýewiň özü de gaýbana suud edildi we ömürlük türme tutsaglygyna hökm edildi. Suud dinlenşigi Bakiýewi 2010-njy ýylda häkimet başyndan çetleşdiren protestlerde 100 çemese adamyň öldürilmegi bilen bagly işe degişli boldy. Kazakstanyň Almaty şäheriniň taryhy merkezinde Nikolski bazarynda ýangyn boldy. Ençeme dukan we kafe sandan çykdy. Adam pidasy bolmady. Bu wakanyň sebäpleri anyklanýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.